Bahar cümcümesini dokap yördü hut. Kuşlar sayramağı küylün şonna. Pıntı kaçan duygularımız 17. A sen aytman diýmän öýlendiň şonna. 180 derece birden nurlu gün. Günöýden küzeýe aylan şonna. Men dünýäniň niresinde galdym kam. Sen öýlendiň şonna. Öýlendiň şonna. Burç ýasady asman. Bulut çakışyp. Güýjüm bolsa uşşak şaýlanyp şonna. Ýördük biz kä wagt ogryn bakışyp. Ýöne sen näme üçin öýlendiň şonna. Toy gelin aljy. Kuş depmäge ýeňiler. Hem de